Salam mehriban dostlar, qadırlı ildeşler. Bugün 2023 yılın yanvar ayının 22'si İranlı olsa 2 Behmen ayının 1401. yıl Behmen ayının 2'si. Hava yeni bir program başlayacağız bugün. Dostlara hoş gelin aytyan şu vakittan. Hoşlan dostlara. Yine de dünkü burun şun bu programda devam edecek bolyan. Bir 3 tane şol Rıza Pehlevi barada zatları paylaşım ettim Instagram'da. Şol atı gurrunlu boldu. Hava qowur biyadallar ammar qowurmallar ammar tebii zat ol fikir zat ol ta gelende iki tarafam muhalif de olup bilýär, muvafık da olup bilýär. Ýöne käwagtlaram adamlar bir-birine gaty paýyş sözler ama aýtýarlar, şo taýyp bolmaýar. Şu bähset çekilenine ökmen şu mantykly bolmaly. Diline hormatly sözler dile getirmeli. Fikir aýtmalar, fikir. Burada duygudan gaçsak bolmaly. Tehlil etmeli her tarafını. Elbette onu ýaly gysgaça bir 4-5 setr ýalaňyny açyklap da bolmaýardy hemme zady. Ondan o taýda bolýan soraglara da şo ýerde oturup makaly da ýazyp bolmaýar. Meňe wagtym ýok. Oturup makaly bilen jogap bermäge. Kä dostlar doğrudan Ahmet çek jogap da beripdiler. Sag bolsunlar. Amir gödaýlary menne şol sefe. Şol üçin men şu gurruna koydum da. Gurruna bu açıklap bolýar. O taýda oturup bir-birden aýzy birine 3-4 defa ýazjak o bolmaýar o zatla. O şo sefeň özüne geçecek bolaýyn şu wagt. Kompüter açýan. Täze dostlara ýene de hoş gelin aýtýan salam berellere. Bizden aleyküm salam. Şöyle. Hava karalan asyan siz garaştırıp durmayın. Qadırlı ildeşler, mehriban dostlar, özünüz bilýäňiz şu wagt 100 günü geçti. İran'daki ayağa kalmalar, etirazlar devam edip barýar. Indi de gelen noktası aslında bir elbet noktada değil. O noktaya geldi. 100 günden sonra onun davarası aýratynam şu daşary ýurtlarda gaty giyinden ýaýrady. Bunu ýaly hiç wagtda İran milletini ses çykmaýardy. Hatta şol parlaman Urupada köp namayendeler biz edam boljaklara biz kefil diýip öňe adım atdylar, arka çykdylar. Şu bir tarihi mesele bir täze gurulmuş bolýan, öň bolýan da del. Parlaman Urupan özü şu sipahi öldürýärleri, aýagalan halky şolary terrorist diýip eýlam etmesi, bolan birinji ýedek ulu bir mesele. Häzir şonu döwletlerine ýeberýärler. Eger döwletler de şonu icraî halata geçirse, onda bir Cumhur İslamyň işi gaty kyn bolýar. Wa aleyküm salam, mehriban dostlar. Wa aleyküm salam. Şu wagt şol üçin bir şu 100 güne seyredip dursak, 100 gün nivalyanna, ben 100 günden köprek boldy. Bir gowy hasyety var şol ayağa almaň. Şu taýda bir aýratylyklar var. Şolum bütün milletin agdy birligine, yüreklerin birligine sebäp boldy. Birinciden hiç bir topor, siyasi grup ya hizb şonu öz adyna geçirmäge çalışmadı. İran'daki hareketi. Her kim halkın eline götürüp durdu. Şon liderlik etýärler halk aslında. Yazallarını da mesela şöyle yazıyorlar. Betçihâ-i mehellat falan Tehran öyle böyle. Näme kadim qiral ol fedai ekseriyet
Tuğde, ne bileyim fedayan, İslam falan mücahidin hep böyle gurrun bolmadı. Yöne şoň arasynda käwaptlaryň hem öz atlaryny geçirecek bolýarlar hem işe talaş edip ber yöne näme de bolsa halyk şonu bir guruh ya bir grup dälle milletin adyna geçirişi hereket. İkinciden hem kowmiýetleri hem işe birdat etjek bolanlar täziýe telep diýip burýarlarda mark vardı. Bu täziýe telebiň Cumhuri Islami dowrya, ol seltenet telep Farsly zatlar dowrya, şonis farslar dowrya emiş kowmiýetleri. İkisinde de bar. Bu ýerde gaýtam şol Kürtlerin arasındaki, buluşların arasındaki hareketleri başka Fars doğullarda, başka halklarda koldaw vermeye başladı. Demek, gowy bir hareket boldy. Täze telepdi kowmiýetleri urup bilmediler. Ondan o bir tarapdan bir grup, bir sazman öz adyny geçirip bilmedi. Ve diýen barýar. Inni aňyrlarda tunelin aňyrsyny ışık görünýär diýilýärdi. Bir rejimiň bolup barşy belli, yani beter gatyysy 1-2 ýyl. Ayakta duraýyn, yani halkyň hereketi bilen ýykylýar. Ondan bärde daşary ýurtlaryň işe müdahale etmegi, garşmagy, ya imkany var içerden bir zat gozgalan tursun öz hökümetiň öz içinden, ya başga zatlar bolsun, bärde de ýykylmak mümkin. Şol üçin muňa eýetçikallar köpelýär. Eýetçikallar köpelýär. Şu wagt Yanky Rıza Pehleviň zadyny maňa vekalet berin diýip başlatdy. Vekalet isleýär. Näme? Her kim özüni öňe atjak, onsoň özüni lider görkezjek. Ondan bir yukarı çıkandan sonra da adamlar tanılat aşağıda indirip bolmaya da bu Rıza Pehlevinkiler şol zatlarda da wagt boş şuar verip ýa tezahüratlarda bir hil öz adyny geçirecek boldular ýöne halk olar kendinlemedi az miktarda asany şol Rıza Şaruh falan diýip şuar bereli gata az boldy. Şol Rıza Pehlevin özü şöyle çağıranlar şöyle tezak goşulan gata az boldy. Ondan näme bir tarapdan Cumhuri Islamiň özü isleýär şonu. Bir tarapyň adyny meselen bir seltenetden hep ýanak şolar geliberse, başgalar şoňa wakunuş görkezjekler esasiýet. Netijede näme boljak? Ara açyljak toparlanan arasynda, halkyň arasynda. Şol üçin olar goldaw da bolýar aşakdan. İki bölmek üçin, olaň peýdasyna değil aslında, iki bölmek için. Şöyle bir şertlerde Yanky Rıza Pehleviň şöyle maňa vekalet berdi çıkmagy. Şunu bir açıklayacak bolýar, analiz edecek bolýar, görünem şu ýerde. Birinciden, şu wagt birine vekalet bermek gerekmi? Şu ara gelýär. Şu wagta çelli öňe düşerler, faaliýet etýärler, vekalet berilip düşürilmi? Vekalet bilen näme galanjak bolýar? Şu hereketiň öňe düşerler. Meselen hukuk beşerde şol zadyň bayragyny alan, Jaizi Nobel alan Şirin Ebadi ýaly. Ol Mesih Eli Nejat ýaly. Ya bir topar her sazmandan öňe düşüp seslerini ýetirip otylar sazmanlara, sazman beýnul millellere. Şularına vekalet berilmi? Ve aleykümselam. Hiçbirine vekalet berilmi o? Sen eger bir diňeşiňe vekalet berseň şu wagt näme bolýar? Başga ýerine düşüp bererler sawýa. Ha, diňeşiň kuwallaw diýär-de. On behäzir hasyla yetmeýänke agzalyk döreýär arada. Agzalyk döreýär şeýdip. Şol üçin şu wagt Rıza Pehleviýe kowmiýetlerin liderleri bir buluşdur Kürtler men görýän hemmesini iýdarlaýan. Şolaryň hemmesi reaksiýa bildirer, wakunuş kabul etmeýärler. İkinciden,
ön ıslah telepdir, rejimen yüzü vurupdirler, daşar yurda faaliyet etip böyler. Olurum seltenet kabul etmeyeler. Çepdir, fedaidir, falandır, onlara düğünden kabul edinaklar. Şu şerayette sen geliyen meselen bir men vekilliyen, sen eğer tarafsız adam olsan, her kimin ne yüreğine singen olsan, hem de sazmallar sen kabul ettiyen olsa, sana vekalet berip boluyor. Yönü sen bir cereyan temsil ettiyenler şu var, seltenet talepleri. Şolarla kasamın var. Sonra vaatlar olsa meş gurun tükenenine aların. Olayım şu vaat eder birden dağıtıp girip olmaya da gurun yütketmeyli. Sonra olar da girişecek. Şol için Rıza Pehlevi'nin bir eden işi aslında halkın hayırına değil. Şol ağzalığı dörettiye. Döredi da mesela her kim bir taraftan bir zat yazmaya başladı. Yazandan sonra muhalifi var, muafığı var. Bes oluyor, bir yerine degiliye, ne oluyor, ikiye bölünüyor. En kişicek tarafın ben özüm yanımda ne adamlar nehil bir yerine degmeye başladı. En kişik tarafı şey. Ol için vekalet şu an birinciden gerek der. İkinciden gerek bulsa da şertleri var. Nehil şert. Boluya sonra gurun adına hükmen. Hükmen gurun sonra size de vaat verecek. Vekalet değil ya. Şu an bir vekil var, bir de müvekkil var. Bir de müvekkil. O da vekil değil. Vekilin, müvekkilin halından, yağdayından, derdinden hem kıyınçılıklardan havarı olmalı. Şunu defa etmeli. Şu Rıza Pehlevi'nin bütün İran milletinin, ayrıtıyla kavmiyetlerin derdinden mesela havar var mı? Şolara yürek yakıp bilecek mi? Bu da bir mesele de. Onu bilecek bolsak biz geçmişte gurunlarına çıkışlarına seyredivermeli. Gurunlarını bir kere kavmiyetleri defa etip daha diyor. Kelli hukuk beşer deyip geçiyor. Dil hakta sorarlarına bir yurtta iki dil varlarım. O ne düşünüştürler diyorlardı. Hindistan yerde da 180 falan dil var. Ama müşterek diller de var da. Hem kavmiyetlere olur. Ehmiyet verip dillerini okudup duğular. Onu düşünüşüp duğular. Sen İran'da, sen şunu edesin gelen nokta. Kaydan bir yıl kaçıya. Kavmiyetle. O bulan başta öz gelenine de mun kakası Rıza Şah da şey deyip geldiler. Birinciden Türkmenlerin hareketlerini bir kulli İran'la basıp ondan Türkmen sahra yerlere hamle edip Türkmenin görüşen adamlar mübarızlarını öldürüp şey edip bir millet becerecektir siyaset bilen öngörülü. Bir millet siyaset bilen. Demek hem halk Farsça urleşmeli. Ondan bir millet olmalı. Türkmenin arasında da şu an mesela bağda özün satallar az değil. Onun işine yarap bilir. Bir gayret Türkmenlerin. Yönü senege Türkmen olup yaşayacak bolsan öz dilini korumalı, öz milletini korumalı, halk olup yaşamalı. Rıza Şah baştan siyaseti şey, millete vahid, zabanı vahid. Şey edip Arap'ı da serkuvvetti, Kürt'ü serkuvvet, Türkmen'i serkuvvet, hemmesi. Ondan ön adaytam Qacar döneminde yine de azattıraktı, millet azattı yani. Her hemmesi bir merkeziyete bağlı. Yönü öz mentagalarını da öz teslimlerini tutuyordular. Şuna mengeş diçi. İnni yankı bir soru yılda mesela bir ağıtığı, şun yal bir celladın ağıtığı demokrasi getirip bilir mi? Türkmen'e hayır olup bilir mi? Soru. Ondan bu kaziyani sadırak seyrettiyen oğlu lehmet diye yapmanın kakası başka, özü başka. O şahsiyeti taydan doğru. Mesela bir adam hatta dədesi başka, öz başka fikirli olup bilir.
Hatta özü başka azat endi işte bolup biler. Täze hareketde başlap biler. Nesilden nesile geçeceklik gurun yok. Yönü bu ferdi meselelerde oluyor. Siyasatta nehilli? Siyasatta bir fertte, bir adam mesele değil bu yerde. Bir sistem var. Sen şu sistemin içinde, geçen gedeklerde gurun edipdik. Şu sisteme gidenden sonra sen de şuna mecbur, şuna boyun verip bitiyen. Şu vakit, Rıza Şah'dan sonra Mehmet Reza Pehlevi gelip padişahın devam etti. Meşrute deyip şu vakitte bir ıngılabı ferengi yamadanlım içeride bir ıngılap da meşrute. Ki şan gücünü biraz azaltyadı. Kudret nüfus vezirin öğünle oluyordu Mosettiğin. Ne emettiler? Mosettik bakir vurdular, kuta ettiler, ayırdılar. Şah bir özmenliği oturdu. Yok orada. İnni şu an oğlunu geçeceğiz. Oğlun teorinin nekilerini bir seyredin la. Oğlun teorinin nekiler cumhuri halar mı ya seltenet talepler mi? Her kim biliyor seltenet talepler. Kempeyinde seltenet talebileri var. Bu Reza Pehlevi de şu an kasam için. Görün bu tayda ol kakan yol devam ediyor tirafsiyerdi tayda. On yolu başka olsa, sen yolun başka olsa gurrun yok. Şol sistem devam ediyor ti. Şol gruh devam ediyor ti. Sen bir yere gidenle bir futbol mesela bir team na şol. Bir adam oynamayara, bir gruh teamu adetya birlikte hareket ediliyor. Bu da şol. Şu teamin içinde, şu teamne bolsa da hiç vakti kavmiyetlere şuna peyda gelmeye. Gurunları kavu dinlemeli. Bizim Türkmenler oğullarımız arasında da ne tarihi bilen okla. 100 yıl öňnem bolupdyr öwretmenlerde. Türkmen şähen dogry gürleşip bilen oklar. Türkmen dadı yok, aham televizyonda bilýäňiz da Türk televizyon yok, saat yok resan açıklansın. Görýän zatlar meni odur, budur. Farsi zatları tebliğ edip durlar. Eyyam kelle gitdiýä şeylem kadiýalam tehlilleri yok. Inni bu da bir tarafı. Üçüncü mesele yeriyiz. Bolya Reza Pehlevi sen şu vakit şöyle bir vekil bolmalı. Vekil bolmalı diýen karar veripdirsin. Onunla şu vekillet vekalıtı bir kilometre deýliň. Hem şu birleşige diýen yetmesin. Hem de doğrudan bir vekilimiz bolsun. Ama neden o gavul? Başka toparlara maslahatlaşmak yok. Onlarla oturuşmak yok. Öz seltenet talepleri, öz sunis fars vardır. Dine bir velayet gelsin, başka kavmiyetler vurup yıkayılın, eyni şol önkiyale deýliň, yoga deýliň. Şu zihniyete adamlar, dine bizden bir bolýar deyip, o öňesin ýalar, sen bolsaň hem malk raý berer, hem malkyň arkaňda durar deyip onu çiýişirýärler. Öňe atýarlar. Hani başka toparla. Olar hesap etmeýär. Olar haçan da adetdiýär. Mene raýym aldım, gelin meňle işleşiňler bile oturýardy. Beýle zat bolarmy? Gurun şu yerlerde. Sen eger doğrudan halka can yandyrýanmasaň, otur, etilaf döredin, hemme güýçler bolsun içinde, sonra maslahat bilen şu adam vekil edilirler. Onda gurun yok ki, onda Rıza Pehlevi olsun, Genevir olsun, hormat koymalı bolýar. O neden o abi? Men yahal tanıya diye, şanlı oğlundan bilýärler, arkamda durun velayetlerim var, Yöňe düşsem diye millet yaşatmayan wagtym ne, yöňümde diye başa tanalýan adamam yok diye, yöňe çykýar. Ondan näçe getirdi. Yani gowul yöňe çykdy, öz agramyny alyp gördü da. Näçe getirdi? 300 000. 300 000. İran'ın cemiyeti näçe? 80 milyon. Şu 80 milyonun 36 milyonu internet ulanıyor.
Sağ ol kadırlı dostum Horasan Türklerinden Ali Ağacan. 36 milyon hava, 86 milyonun 36 milyonuna internet ulanıyor. Şol 36 milyondan bir 3 milyon alıp bilmedin sen. 3 milyon. İnternet dünyasında 1 milyondan aşağı hesap edilen o. 1 milyondan sonra başlıyor. Yani bir adamın mehbubluğunu bilecek boldular. Dağıl 1 milyon bolmalı şol. 300 min bilen qalın hadi. Al bu da sen bir öğren yeket çıkmağın. Şunu yalı oluyor. Ondan sonra bizim halkımızın arasında ağram alındı bir. İkinci dönem biz Türkmenlere var ya yankı gaziyede şu at bir toparlar var. Doğru içlerini biter bir tanalmayalar. Yöne doğrudan bir demokrasiye düşünen ve etilaf öğretmek için alat ettiyen toparlar var. Ben iki sanatı biliyeceğim. Biri Şurayı Gozar diye Şurayı Gozar var. Şeriat medari olur. Yeni bir Şurayı Tesmim var. İkinci Tesmim. Şu Mehmet Mehdevi Fer var. Şolar var başında. Şolun esasnamalarını seyrettim. Hatta şolar federalizmi da anlayalar. Sistemi gayrimutemerkezlikle yazılıya içinde. Demek her halkın özüne ve özmentağın idarın kudret verilecek. Ne için aytıyaz? Sebebi eğer o milletlerden kudret vermesen içeriden dargacak. Savaş çıkacak. Sonunda da Yugoslavya yanıp olacak gaziye. İran'da neyse millet başkan kabul etmeli. Her kadın dili ferengi tarihi var. Şona hormat koymalı. Bilelikte bir yurtta yaşa vermeli ağdır. Pehlivi sen taleplenerek şunu etmeyecek boluyorlar. Hem farslaşmalı, ferhenk dil hem gitmeli, çörüңiz yiyin, karnınız doysun, dansınız edin, bollu. Şu vakt şan zamanına ay keyipçilik zat değil ya da, şan zamanından Türkmen dili okuduluyordu mu? Türkmen ferhengini yaşayadık mı? Bir Türkmen kitap çıkaracak bunu ittidada çıkar ya, savak çağırıyordu. Türkmen kitap bir okudum. Ben şu Hacı Murat Gazi ayrılan Allah rahmeti oturuyordum. Gurun beri yatıyorlar. Bizim yankı Sovyet rejimleri yıkılanla Türkmenistan'la bir topar komünistin avusu yoktu da da Arap da var, çörek de var diye. Keyipçilikti diye de. Yönü yitip baran bir fikir, akıl, insanlık vardı. Onun iyi işlerim yoktu da. O tarihte Türkmen dille okutuyordular. Yine köp maneviyat elden verilipti. Bizim kim şu at şan teo zamanlı işi şu ha. Ne mi millet fakir kadar çöreğe zar ettiler. Horlanlı fakir şovuna razı. Ama şovuna doğrudan var bizim Türkmenlerimizin hakkı yoktu ferengi hakkı. Şaha gidenine şu ınılap olanla aslında Türkmenler başta Cumhuriyet İslam'ın tersine kalmadılar ki. Şan tersine kaldılar. Ne mi? Elden giden yerleri kaytarıp almak gerek. Köp yerler alındı. Zavla verildi, timsara verildi, derecedara verildi. Gidip Türkmen'in yerini aldılar. Böyle oku gerek, hat gerek, Türkmençe mektep gerek deyip geldiler. Sonra Cumhuriyet İslami düşen kabul etmeyensen o taraftan da savaş çıktı. Bir de o tarihte var, biz Türkmenler için keyipçilik değerli. Farslar için bolup bilir, dilleri, Han, Türklere Türk'ü her deydiler, Türkmen'e vehşi deydiler, Arap, aname, Melekhar deydiler, öğlerin ön dünyanın büyük adamları gördüler. Onlar için keyipçiliktir, o şan zaman olsun yer. Sen için değil. Yönü sen için bolup biliyor. Türkmenliğini yitirsen, gayratını yitirsen, tesirini yitirsen, ene dilinden geçsen, tarihinden geçsen, hoviyet kimliğini atsan yere, men de sizin istidiyali yol yok deysen, ki kargan ördek yali yürüyüşü Allah. Onunla bolar, seninle bir kaptallarını kabul ederler, Türkmenlikten geçsen. Yönü biz
Türkmenlikten geçen adamlar değil. Biz tarihimizi konuyan Türkmenler, dilimiz, müngler şeyler miras gelen dilimizi korumak isteyen Türkmenler, yerlerimiz, yurdumuzu korumak isteyen Türkmenler, Türkmen olup yaşamak isteyen Türkmenler biz. Biz için bolmaya. Kimlere bolya? Özünü itiren, asimile olan, kimliğini bilmeyen, 100 yıl öňden habar bolmayan, ay dil bolandan näme farsça gürleşip berer diýýärler üçin olara bolýar. Şol üçin aýtýan men on bolmaýar diýen. Ýanky Rıza Pehlevi kakasy diýen o taýda diňer kaka meselede ha. Şu kakadan gelýän bir düşünje fikir var. Bir sistem var da, häzir şol bolan şoň içinde durýar şol. Şol üçin bize bolanak. Yok, şol adam gelsin, başgalarına etilafı kursun, hormat koysun, şu etilaftan näme çyksa, men boyun şoňa diýsin, yani İran muhalifler, onu gururun yok. Milletlere de hakkını men kabul etýän diýsin, bir-birden hukuklaryny bilece göresin, onu gururun yok. Bunlar alıp kaçacak bolýar gururun. Tebligat etjek televizyona vasiyesi var, ödem tanalayan adam alıp gidecek. Ondan bizim vazifemiz näme? Halkımız görmeýän zatları biz görenýän aýtmak, bizim wezifemiz şu aýtmak. Soň käler aýtýar da düň gala o tarafa degen ne boldy da el çekkelläňe artmaşyk gaziýelere girmedi ýa da. Baba biz girmesek açıklamasak ýaşy olalymyz ýalňyşak da bilen oklarda. Çäre ýok, aýtmaly bolýas. Bir adam diýselerem çekmeli bolýan derdi. Bir adam bilen inni radyň bir sözü bardy. Şol UNESCO namaýşy bardy. Şoň gahremany öljek bolýar da soňunda. Oňam ýanyk dogasaýt diýe. Ah diýe, gahreman elden gitdi diýen halk näder diýdi. Şonda şol adam aýtdy. Vay diýe, ol milletin ki diýe bir gahremany mätäç bolsun diýdi. Bir gahremany diýe. Diýmek gahremanlarla döredilýän zat däl. Bütün millet döretmeli. Gahremanlaryň bolmaly. Gahremanlar gahremanlar bolmaly. Bir adam birden de şol ıňylap boldy, hemme de taýýar. Geltirýärler da geçen ıňylapda bunu aýda görünür diýärler. Homeyni. Aýda görünür diýärler. Dogrudanam aýda bizi kiçikdik ha, bizde aýa bak, meňize ýa şu meňize meňizetikde bilemdi o bir qara zatlar görünýär da näme de o ha. Ondan Homeyni gelende näme diýdi? Bil ahun. Biz bir zat etjek ýoly aşşak, soňra bar gumny oturjak diýdi. Ahullaram zada garışmasyn tiýatda. Boldumy şo soňra? Homeyni padşah boldy, telleli padşah. Hameneý de ikinji padşah. Oğlum tikçek bolýar üçüncü padşah diňe tellesi var. Bu da şonu ýal, ay mene idat, mene bir vekalet etjek, soňra aýryljak diýjek da. Bir öňe düşen aýryp bolan oga soňra. Tanalýa, irtifat köpelýä, hem halk şoňdaşyna aýlanýa, ulalyp ýalar. O da yine padşahlyk devam etýär, öňkün devam etýär. Şey diýip zat durmalymy, oň tersini ıňlap, oň tersini ıňlap düzelmelämi millet, ýa bir demokrasi etmelämi ýa. Gurrun şuňusyna ol tebligatlara aldanyp zat edip ol oň adyna aldanmalylar da tanalýan adam diýip ýa öňkü döwür gül ýalamyş diýip o zatlara aldanmalylar. Belli kesimlere belli bir gowma gül ýaldy. Hawa şu wagt meselen dostumuz ýazypdyr daýygan harfi Homeyni Rıza Pehlevi mizan. Hawa şonu ýalla şu wagt. Bir daha da dikkat edin. Biz meselen men şu wagt azmaýjy goýdum la dün şonu ýaly. Biz häzir bir diýmekek eýýam tezýet terapy ýazdylar. Cumhur İslami kılıdı şeyler. Eyyam teziyet terap. O da eyyam teziyet terap. Ne hayırlı oluyor abi? Her ağzını bırak aytmakan Türkmen teziyet terap oluyor. Nereden mi oluyor? Zihniyet bir ha ikisinde de.
O dini görünüşü, o da yankı laik görünüşü değil. İkisi de düşünce bir. Yani kavmiyetlere seyretişler bir. Kavmiyetlerin hakkı yok. Dillidin terziyetelep. Öz memleketim hot muhtar ol, Türkmen zehra dip at berjek ostan terziyetelep. Bizim gözleyen adımız näme? Her kavmiyetin öz dilini hormat koyan, öz mantıqasını öz idare etyen ve bir memleket tezyidi etmeyen bir hakimiyet İran'da yaşayan şonu isleyiz. Bugün Türkmenlerimiz aldansa, yaşlarımız aldansa o şu ağırlara yertizin öz içimizde kıyınçılık dönecek. Şol için hovulukmalılar. Bir itilafa yetin. Qawmerle yetsiller arda kim çıkya? Şol usullara, şol demokrasi, hukuk beşer, elamiz hukuk beşer nan kim çıkya arаңızdan? Ha biz de golda yaz şonu. Rıza Pehlevi çıkıyam, gurrun yok. Ya yeni bir çıkıyam, şeriyet medari çıkıyam, ibadət kim çıkya borya? Şo da atlarından yanmasanız. Gurrun onna değil. Gurrun şu açon alıp kaçacak bolyalı da bir däne şol is farsi var, şonu qalib etjek bolyalı yine de. Şol için men yazdım o tayda. Şo gazi. Yani o tayda açıklap bolmaya da 4-5 yetirle yazıyan. Bir de bir dostumuz şunu aydıp durda biz bugün Rıza Pehlevi'nin öňünde dursak ertesi ona zavallar Rıza Pehlevi'ci bolup biz yine öňküne galamayly biz hatta aqliyet bolup da hakimiyet tarafına bize adet meseleler yani dağından horlamasınlar Türkmenler deyip yazıptır. O da ben cevap bereyim. Birinciden häzir o men daha da gelemiz yok biz yani doğrudan İran halkı hemmesi birini isleyen olsa biz de isleriz gurrun yok. Häzir bu merhale iyir. Häzir kim ýöne düşüp kimden şoň gurrunda. Şu wagt biziň hakkymyz bar, sesimiz aýtmaly, nezerimiz aýtmaly. Dogry ýola çekçek bolmaly. Täsirimiz boljak bolmaly. Ha iň soňunda millet karara geldi biz de oňa. Ýöne muny aýdaýyn, mana inni öňkü ýaly bolmaýa. Öňkü döwri ýok. Öňkü döwürde Türk dünýasy ýokdy. Öňkü döwürde Azerbaýjan oýanmapdy. Inni bir zat bolsa Türkmen ýeke almaýa, ona aýdaýym size. Onu ýallat bolsa. Ýa sir bolany nähili gel Azerbaýjana dogallaryňyz. Şolar ýene gelýär bir zat bolsa. Ondan güýçlirekler de gelýär. Biz ýöne häzir o menta barar diýip atmaýasa, eçerden dogurlanar diýe, savaşa barmasyn diýe, islemeýäsem. Ýöne onu ýalam alakany biz Türkmen ýeke galjak bir millet däl. Türkmen dünýädäki 400 milyon ýakyn türkün bir bölümdür. Şonu unutmaýly. Şol düşünjäni goldaýanam dünýäde gatykändir. İnternet hemmelat ýaýrap duranlar, nimsallar bir ýerden habar bardyr. Türk dünýäsinde birleşenlerini bu bir tarapdan hem şondan hem gorkýar bula. Şol için eýýamyr Fars vilayet bir ýerge getip goýaýylýar da olar gelmedin güýje diýe. Gelecekde olaň Nakşibeter uly İran'ın şu wagt ýardymdan köpü türkler da hem soňra başga kowmiýetler olara az bolup galýar olar. Şol için hem korkup şonu beni özünün kini öňe saljaklar da. Biz olara aldanmalylar o zatlara. Türkmenlerden hiç söz etmeýär diye doğrudur. Türkmenlerden hiç söz etmez. Bir sebäbi elbette Kürtlerle buluşlar ayağa kalktı. Şodur. İkincisi bular Türkmenleri Türk milleti hiç söýýän nädirler. Ona maýdaýyn. Sebäbi tarihte Farslardan bir Kuroş vardır, bir Sasani vardır, bir de Pehlevi vardır. Galan hemmesi var Türkmendir. Hemmesi Türkmendir, Türktür. Şondan gorkýarlar. Şol üçin alyp gaçak bolýarlardy. O mesele de var. Garak, men sözlerimi häzir aýtdym diýip bilýän. Sonra bolsa hyzmatda başga gurruna merjek bolsa indi men alyp bilýän. Sonra bolsa şu ýerde ýazaýly, gurrun nezerimiz bolsa da men atsaýyn gelip bilersiňiz, gysgarak aýdyp bilersiňiz.
Hani dünkü yazıyalar men okumadım. Geldiler mi? Gurrun verecek mi? Berdiler muhalifler. Ama bir toparda rahat dola. Türkmenem ne dola? Yazıyalar. Türkmençe düşünüyenem nedir ola? Türkmençe düşün bir gurulaş bilecek adamlar. Ondan dışarıdan yazıyadılar da. Yazıyalarım. Arasında tek tük Türkmen vardı. Näme şehram gel ondan näme eger rad edecek bana. Gurrun bar olsa. Gurrun bir dukan kän zatlar okap bilmedim bağışlan. Eger nezer olsa yazı verin. O salamet diyenim meňde. Gara şol gurrun yeni gaýtylap gelýän aýdyn bir şahs der. Wa aleykum salam. Biriň agty bolalygy üçin der. Bir sistemin agty bolan üçin. Bir sistemden dören agtyk ve o sistemi izarla devam edecek bolýan agtyk. Gurrun şuň üzerine. Any bereli. Şehram tem. Awa şehram Selamünaleyküm. hoş geldin. Ustad Qawmalow, saman gelsen. Allah kuat. O Allah köp sağ ol. Özüň olmy? Sağmatyň mı? Qaw elhamdülillah ustad. Ustad tuvelime tiz qaw kepler, şirin kepler aýtýan, eliň agyrmasyn. Ýöne şula aýtýan kepleň şulaň şu evvel şaw-şawda gelýär ha vekalet diýär. Şomuga gerek da sen kepleň. Ýok şomuga. Şomuga çykyp bir daýygalyk video beren şulara ýagşyrsaň, sen ki Reza Pehlevi çykýan ortak şaw oklaýan. Çıkar da nemayende çağır. Beluçistan iber nemayendeni. Azerbaycan iber nemayendeni. Kurdistan iber nemayendeni. Falani iber nemayendeni. 5-6 nefer bol. Men bollum bir moşdi. Merdom gözde 10 milyoni senden himayet etýärmi etmeýärmi? Dogurmy ustad? Doğrudur o. Men İkinci neymi? İşli adamla kevap yiyecek alıyor. Doğrudur. Sen şikepliğinden ben işletmekten çıkardım. Yöre şikeple evveline gerekti. Bu madde gerek ki elan menüsünden bir video verecek. Son bu Farslı bana enga teudile Besici diydiler, Sayberi diydiler, İrani desen diydiler, Tezziye Telep diydiler. Gece vacı koymadı da bir küfür geldi. Hemmeti bekinar, hemmeti düşmeni İslam ustad. Bir damardan geliyor fakat İslam'ı sevgönüne Müslümançılığı damardan geliyor doğrusu. Kanunu ünlep durmak doğru. Doğrudur. Doğrudur. Tarafı da şu gurrunluğu sen şu evrenini görsen yani şu gurrunlarda bir peyamcık iyi verebilir. Şu gurrunluğu. Mene var Türkmen oğlayan dünyadamını bildim. Onun yali hassastır değil mi? Halk bileyendir deyip şunu yalı şunu adamla. Gördüm gurrunluğuş katı. Düğün bilip kalan doğru söyledim de. O derecede değil mi adam? Bizim halkımızın beter aviyeti gurrunları giyiren aklasın valla. Adamın çiyan ya. Türkmen halkımda bizim vazifemiz ne mi? Şu gurrunları o düşüncelerini için halkımda öğretmeli, yayratmalı. Bir daha da sini denine şol tebliğata aldanmalı. Angarsılı verecek olmalı şunu. Tehlil etmeli. Bir de başkalar ne diye. Başka toparlarını hem mesini bir yanına koyup bir özün bir şonu bir tarihsi doğru deyip oylanmalı özün. Hem mesi birbirine repti var. Hem bir şey toparlar hemen görüyen. Şöyle arasından bir daha çıkarıyan. Ondan bir son yağıl doğru kararı gelip oluyor da. Bir de bizlere Kürtlere mağardan şey muhalif oldu. Buluş dostları yazıp dur. Hatta Fars dostlarımız emmesi şol yandanın seltenete karşı yazıp durur. Gördüm emmesinden. Bir güzel biz Türkmenlerle. Ustad men diyeceğim enne sene aytmalılardı. Yöne sen harici ellerden gururun vermedin. Men şon bir tikecik öyle bilýärlemden, görellemden aytjak
Ayt ayt ayt. Şimdi ostad, şimdi kullu Türkmen sehra bilmeli ki şu wagt dünýäň özi bir merheleye sernebeş tazdy. Bir nemunasy hemin Türkiýedeki e, Türk 100 ýyly diýip tebliğ edipdi hatta intikabatyny şu bize derepdi ba. Bizim şu wagt intikabımız da bizim gelecek 100 yılımız. Kabul etýän usta? Hava. Türk illere selamlar, saygılar, sağ olun. Bizim de gelecek 100 yılımız, 100 yılımızı intikab etmeli şuma. Biz hapur supur şuma şahslarda diysek, sen dişin yanık gelip sistemin oturdur, yine de bizim başımıza silah çeker. Etcek yeşişidir bulan. Bulan Hudaydan korkusu yok ki. Bulan demokrasisi hem mezadi fakat işi yola düşüyense. Oho, deveyen şöyle yazdır. Ohom Deveyen şöyle. şeyle, gözde Amerika, İngiliz, Alman, Fransa, bulan hemmesi keşk, ustad. Hiç. Bulan üstünde bir el var, ustad. Bula doların eyesi, neftin eyesi, dünyadaki ticaret yolunun eyesi, ekip duran tohmun eyesi, istifade edip duran hemme sıfır tase de insaniyeti hukmetiyek diye etiyerleden vaga. Bula bir neçe kanı vardı, öğünde bilyenlersin. Rothschild, Rockefeller, George Soros, bula milyarder haye, cihani da bula dünya ellerine ostad. Bill Gates bolup çıkıyor, Elon Musk bolup çıkıyor, Jeff Bezos bolup çıkıyor. Bula dünya bizim elimizde diye. Bula hem dünyada her keşferde de elleri var. Halan yerlerine cenk çıkarıyor. Halan yerine toy tutuyor. Halan yerine hükümet indiriyor. Hatta Suudi'yle Mason, Şılan tarafı şeytanperestliğin. İran'daki Mollalı da Şılan tarafı. Görýän bolsaň mecliste İran'ın bir neçe yerine Masoni alamet vardır. Musalles. Şıla şeytanperestli. Ohom ostad şıla inni kullen hemmedada doyupdurla biz diye insaniyeti hukmetjek diye. İnsaniyeti bir karta hafızı yanık burada sokup diye insaniyeti biz edare etjek diye. Biz iyi diysek yer, iş diysek içer, tur diysek turur, harca diysek harcar. Sizle bir kelimeler var. Bula nauzu billah Allahu Teala cenk açmış durumda. Bula evvelin bağlardı diye. Bula diye bir Firavun'un gelirini diye. Firavun'un torunları diye. Ohom bulan başka da bir neçe görýänlersiň Mısır'daki kadimi zatlı, tarihi zatlı vardır. Bulan ecdatları inni şeytanı da hatta bula vesil bilýänmi? Bula elbir teknolojiýada barıpdyrlar dogrusu. Teknolojiýada barıpdyrlar. Bula insanyň geni bilen oýnaýarlar. O görenlersiň bir karhanyny nowzat sazy eger gören bolsaň Rancan buurun yani buurun biraz müfessir boljak ha. Siyasi tarafını köpek sen oldu. Tamam, siyasi çon şuly şahzade şuly İranly çökün şuly. Şuly İranly çökün şuly ostad. İran'ın menabesini, tehlasyny Mojtaba Khamenei direkt İngilizce şulyň jeziresine ekdi. Oldu. Şularsız gururun yok. Şuwa cengi cihaniye sebon başlayacak bolupdu. Türkmen sehrada birlik gerek. Ekinine, tohmuna, yerine, komşuyuna sahip çıkmak gerek. Yani evimizde işte bir neçe ayın içinde bir olokan cenk, olokan bir kıtçılık var usta. Şunun başından geçip gidip olmalı, şunu aytmak gerek. Onu özüne bir yönetip bername koyar inşallah. Amin yani değilmeyi şey, şunu aydılmalı Türkmen sehra. Yani yine bir zat ustad, yine de şimdi hemmesi birbirini repti var. New York'ta 300 koltuk deyip bir zat var. Yahudiyle, sermayedarane cihan. Bula da dünyada, bula bir iki tane hanı vardı. İşte mi? Dünyada söz sahibi şılı.
Bula men sana öňküsi aýtdym, sen gyýyn gördüň ýa-da muhalefet etdiň gerekge diýip. Bula İsrail'e bozork diýip bir zady bar. Görendirsiň ki Abdulhamidiň bir videosyny Nil we Furatyň arasynda keşer gurjak bolýanyny men etdirmerin niýe? İsrail'e bozork bilen projesi tamam İran'da edilen zulümle, Irak'da, Suriye'de edilen zulümle bir keşverler tikelep İsrail'den kiçildip İsrail'i ulutmak bilen dadı hedefi. Zat men bir video hem de Türkmen News'e persidendir. Hedefi Reza Şah tecziye İran'ı kamelen doğru şu. Kamelen doğru. İran'a tikilecek bolýarlar. Yöne Mahtumul Ýuşanyň bir aýtýan kefi bar, dogry mudur, dogry däl, iki takkaly geljek, soňra bir közi geljek, soňrasy türkmenleri düşjek diýip bir gadymdan bir dile düşýän sizler. Onu ýazmanam bola ýazsak boljak şona. Süzdürü gurrun bar, nädir şu? Zat dämi ýa bärden çykan zat? Ay näme ýazsam, Mahtumul'yň adyny gelme bermeliler. Ey, usta, Jaralda görünler bar, men muhalif de bilýärmi? Bir görünlerine bir berilje mehver var da, mesela Reza Pehlevi bilen şo zatdan, şoň üstünden gitmeli bolýar-da. Ýoksam beter bernama kän bolýar, agyr bolýar, hep tarafy diýjek. Senin aýtmazdan aýtdym, aýdyljak zat ýok. Reza Pehlevi ýa-da Reza Sen o görünler berdiň. O dogry aýtdyň, o tarapdan. Şeýle çykyş edip otýan. İnşallah senem janyň sag bolsun. Salam. Şeýle senin arzuwlaryňa ulaşmagy yetmeňi arzu etdiýän. Sen ýaly ýürek bilen çykyp duran känler. Han dünýä bir köp adam çykjak ýaly, bay bulan bir topar sevme gowdy, ýani oturan ýerde sevme. Görünmerjek bolsa ýok. Bir de bara, türkmen atda ýazyp duran fars welä, türkmençe de bilen oklar. Şu wagt türkmençe bernama çağırdan himmet ýok bolup gitýär. Bu da bar. Ay öyle Türkmenlerimizden de var bize sevýän. Var yani şoň känti ýönemen dikkat et gördüm. Şahnawat gowutdy falan etdi. Bir adam hoş diýip bolanyp mesle şah şo diýip mesela urýan maňa menne tebligat. Şol öňk aýdylýan zatlar. Biz ýani tebligat däl, biz türkmen bolup seretmeliler biz şoňa. Bizim üçin näme ýeşil tarih, geçmişimiz bize näil bolsa ýagdy. Eger bir türkmenler hem şola ýary boljak bolsa görürüň ýok, hem erip gider, ýok bolup gider. Biz bolup ýaşajak bolsak da özümde bir karar bermek. Bolýar ondan hem şäheramjana gel başga şol barda zat başga zat ýok. Başga fakat şu wagt kolle İranly her kim öz mowzusyny aldy da bizim de bir bozorgany türkmen sehra diýip bir bozorg ýok. Ola da bir öz tarapyny in her şey kemigen beray bozar bäde. Şu bozar diye yani hek gurun bolýarda bir sonra beripdir da. In her şey beray gozar beray bädes gozar millet teslimi gelenliye. Hek Homeyniň gurun ya Allah häzir diye men niye geçýän şam niye bir rehber bolýan. Ondan barıp oturjak gomna diýär da. Sonra gozardy geçýär. Bir-birden o gruplary ýok etýär, ardan çykarýardy, padşah bolup oturýar. Bularny gozardy ýa-ni şol, häzir sesiňiz çykmasyn diýär. Men öňe düşeýin. Sonra millet teslim tutardy. Millet senem o senem aýda görkezenler millete başına bela ederler, o gozar hem ýatdan çykar. Şol oyun o yalan bir hildirek. Eger dogurdan etjek bolsaň millete hormat goýýan bolsaň şu wagt goýubermeli, şol etilaf öretmeli. Rehberler bilen hemme toparlanıp seni şola saýlasyn öňe çyk. Näme üçin soňra goýýan? Bolýar görüň, o zatlara aldanma hiç. Soňra goýjagy geljek, oturjak sisteme, soňra çağırjak, olaň üstüne durjak, ola etekde durjak. O şeýle ýürüň diýjek. Ýene şo bolýar. Hiç wagt Türkmene da hiç wagt ýol bermezler olar. O Türkmene da hiç ýol bermezler. Ay kaynazat bolmak asan tez ýetelep diýýarlar. Sen ýöne şu gurrun üstüne bir kelle agyrt ostat. Biz bozorgany türkmen sehra diýe keýür bozorgy çykmady. Sen şularyň bir näzire çağırmaly, näzire birleşdirmeli. Sen şuň bir ýoluna bir kelle agyrt.
her kowum, her agvam öde mozesini aldı da rejimden kopturla kulle dünya, kulle merdum. Birinki kofana çıkya bir beyaniye verdi Osamettin'i Guklani deyip ahun. Geliye nizama meşruiyet veriyor. Adamın canını yakıyor. Hem Zahidan'ın Mescid-i Mekki'den defa ediyor. Hem nizama meşruiyet veriyor. Yanında perçem var. Şunun ne mi diyeyim hiç tatip olmuyor. Burada diyeceğim ki ahullu Türkmenler hemmeti geliyor sen başına. Senin hesabına report buraya aldı. Çekiyeler. İçeride şon yağlı yağda, içeride bir tufan kopmasa, bir sil kopmasa millet üşüyen nedir? Şon nokta yok da, ondan o kenti ve ferhengi bir rehberin bu yokluğu, ondan Türkmenin üstünde hazır işlemeli oluyor, biraz havlıkmalar dev oluyor, hazır Türkmen önüne geliyense. Türkmen öňe maýsyna birden ehsasidir, birden ulalyp birden tufan tuzu berýändir. Ol ýene detýaly görüň awal. Şehram, häzir ýene bir gezek ýaly. Men sen eger zat ijaza berseň ikinji zat edaýly. Selamat bol. Bolýa. Öýüň zady da sag bol. İkinji ýene görek. Ýöne bir videomyzda gaty zat bol, agyr boldy. Muhammed. Hawa Gysara Muhammed Dalaýly. Selamünaleyküm doktor. Benim gadyrly dostum, hoş geldin. Aman men şehran baka girazy kolum armanla wagtda gurumçulukmy? Şehram men senden bilmeýän aýdan bolan. Bäfit bolun diýo, bäfit bolun. Kol demediňiz. Läwati şehram dinläwati. Aýdy. Gurumçuluk demedi. Hudaýa şükür. Sağ ol. Öňüňde bolsaňyz. Alhamdulillah. Bir gowjy gurrum da vekalet berýärmi, bermeýärmi? Berjekke. Vekalet näme bermeli aýdypdyr şumat. Meselen ýanna şumat öz doganyna İranna begadir memleket sıkıntıdaki, begadir feşardaki şumat öz doganyna vekalet berip bolmaýar bir ýerini vekalet berip bolana. Bilinme sen bir milleti bir ýurdy biz 43 ýyl bäri zejir çekip otys. Biz şundan süren çykyp otys. Dogryda hemmemiz etirazymyz şiki bir de feşar çykyp otys. Biz memlekette wagan zejir çekip otys. Hop biz şun defa edip otys. Hop bolly şu bir defa hakkımızı alacak olup otys. Näme dip indi bir ýerine vekalet berip bilmeli. Yani bizim gorzamyz ýokmy özümüz hakkymyzdan defa etmene. Men vekalet bermeýän. Men Abdulhamid'e raý berýän, Ali Daýya raý berýän, Azerbaýjandan, Türkmen Sehrada, meselen agaýa doktor taňa raý berýän. Hemme meselen şu İran'ın içinde memlekette wagan şi feşar bilen tahammül edip şu tada onu da etirazını yetirip otyla biz şu zırgadama raý berýäs. Vekalet de bermeýäs, raý berýäs. Mesela Abdulhamid'e men raý berýän. Wagan ela gyrmasyn şu feşarlygy bilen şu feşarda da onu da etirazını yetirip duý. Ali daý kanamadyty bilen himayeti de ýok. Sisany bilen sany kıyalak bilinme. Onu da şu keplerini yetirýär. Şondan himayet etýän. Näinki men barıp şoňa vekalet beren, ýok vekalet bermeýän hiç kime. Men raý berýän. Men şondan himayet etýän. Vekalet berin. Aga sen vekalet berdin maňa. Sen şumat İran'daki bir muguda bir zady öz desrenjiň bilen alanmasaň sen maňa vekalet ber. Ýani näme? Vekalet bizim tawadymyz on ağır çekenak ýöne vekalet ýani şunu bilýäs ki 5 klas tawadymyz da otur şunu bilýäs ki vekalet berdin ýani bolly. Şon tamam sen ihtiýaryň ýok şoňa. Biz vekaletden çykarjak bolup otys. Şumat vekalet bergildi şoňa 43 ýyl mununçak bir vekalet berip durlamerdim. Vekalet edip durla, barıp durla, çykyp durla. Biz şu vekaletden çykarjak bolup otys. Bizim düşünüşime de şonu jürek. Yok, şüllerde bir eden işler yok da şu an millet öyle turvatıyor şu an. Öyle şümerle gitti. Eyvallah. Indi bir açık görünüp tu alıp kapsak bolýarlar. Görün joňsun näme? Rahatçyk şu äwelki takdynaty äwelki dadyna ýetjek bolýar. Men raý bermeýän. Şahsan men özüm raý bermeýän. 16 ýyl bäri 4 dogry bäri şu namaýandelere raý beremek, neden melekler raý bermeýän şoňa. Bir muguda şo gelse-de aga himayet etenne. Aga Mehmet Sabri Ferden, Aýdukterden himayet et, Ali Daýdan himayet et. Monala emden hemen bir beýany berin, kabul. Bir serneguni İran'dan sürün, eybi yok. Berin, rejimden sürün, berin.
Bolly tamam. Sen bana vekalet beriňmi? Bir de düşünüşümde bir hut mukam diýäs, ýalňyş mukam diýäs. Yok dayı ol millet avam feribiydi. Avam feribiydi. Televizyon tebliği da bilemeden Musa var. Onda düşük gelir de. Düşük gelir şonu. Şonu yani. Ýa-da açyň ýalak, o meniň ýalak vekalet berjek. Awa bolle sen men hani oturaýyn. Ondan soňra bolýa görer. Suw meçan eden, bargy meçan eden hawlukman sen hakyny alyp beren Amerikadan 40 ýyl onkyny hawlukman ondan bolýa ýowaş-ýowaş. Şonu aýdyn dedim. Ýylyňlar maňa haçandan mer geljek bilen mende de bir täze bolan oglanjyk da var. Hey buň görür, erti görür, ýakyndan görüp bilemler. İnşallah görüşürüz inşallah. Toplam bir sol ehliyet olan zulümlerden aýtdypdyr da. Onu sonra goýaýly. Men öňkülerde de aýdyp gelýäs. Yine aýdas öňkü bernamalarda da badyr. Indi beter ýa-ni telewizionyda adamız ýok da. Instagram bolan soň beter uzyna da çekip bolmaýar. O sonra onu sonra goýarys. Bolly be. Sağ ol. Elen ağırmasın. Sağ ol, sağlıklı bir şeyle. Allah İran halkına, bütün Türkmen halkına, Türk dünyasına, Pars, Uluç, Velayet Türkmen yok. Hemimiz için görüşen insanların hormatlı insanlara haklarını hormat koyan hemimiz doğullarımız kavullar arzu etken hemimiz. İnşallah. Bol ya salam. Bol.